Assalamu alaykum mehriban ýylaşlar. Ene siziň sabarsızlyk bilen garaşýan aýdym aýdylaty gepleşigimiziň ýene bir täze sany ýaýlymda. Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylyna size berk can saglygyny, maşgala agdy birligini, çekýän zähmetingizden lezzet alyp üstünliklere ýetmeňizi arzu edýär. Halkyna şeýle eşiretli durmuşy bagş eden gahrman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý mehriban arkadagymyzyň jany sag alyp barýan işleri elmydama rowaj alsyn. Ene şeýle ýaxşy arzuwlar bilen biz aýdym aýdar gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Mehriban ýylaşlar, biziň 0580 gysga belgimize SMS ýollan ýylaşlarymyza jaň edip başlamakka gepleşigimiziň bugunky sanynyň mehmany bilen tanyş bolalım. Olam ýaş zekinli aýdymçy Türkiş Amangelliýew. Süýünüm garaýaryn ýolyňa, bu ýüregim bardyr sen sözüňe. Görünem bilmedim ýar, diýem bilmedim ýar, bu teşne kalbim barym diýem bilmedim ýar. Türkiş gepleşigimize hoş gördük biz sizi. Sağ olun. Türkiş aýdym aýdar gepleşigimiziň öňkü sanlaryna gatnaşypdyňyz, ýadyňyzda bolsa. Şonna bir ýyleşlerimiz bilen birlikde aýdym aýtdyňyz. Aýdym aýtdyňyz ýyleşlerimizden siň aýdymyz dowam etdi. Şertlerimiz adatdakylar ýaly şol öňkü şertler. Onda üstünlük arzu edýäs biz size. Gelene Türkiş ilkinji dinlejimiz jaň edelim. Alo, salam. Salam. Aýdym aýdar gepleşiginden jaň edýäs, SMS ýollapdyňyz. SMS ýollapdym. Özüňiz bilen tanış etseňiz. Men taşydan aýtdyňyz, bolsam taw ekrany, anýadyňky artamasyny aldydan ahirde diýen täsirmi? Begenç bilýänsiňiz gepleşigimiziň şertlerini. Alo. Begenç haýsy aýdym aýtyp bermekçi biziň birinji şertimizde. Men taşydan alkabaklar, durmam ýene aýdym aýtyp bersem bolarmy? Elbetde bolar, başdyna. Yaşlarım yâda düşer, yeni durma geçenle. Yüreğim oda düşer, yeni ülke geçende. Senin benim durmamsın, arzumda armanım. Uğrarımda durmanım, duyman içinde. Berekella begenç, kabul edýäs. Ikinji şertimize geçýär. Ikinji şertimizde gepleşigimiziň bugunky sanynyň mehmany Türkiş Amangelliýew aýdyp berjek aýdymyňyzdan dowam etmeli. Şoň üçin gepleşigimiziň mehmanyna geçirýär. Salam begenç. Salam, konuşur. Gowy ýagdaýlar. Häzir men size bir aýdym hüňlenip bereýin, sizden bizim dowam etseňiz. Bali. Aşyk boldum men sana, derman tapılma ona. Rahmetlenem sen bana, derman sen gülenek. Rahmetlenem sen bana, derman sen gülenek. Kabul edýäs, berekella diýäs. Begenç iki şertimizden ýerine ýetirip gepleşigimizde ýeňjem bolmaňyz gutlaýas ýeňişiňiz bilen biz sizi tüýsürekden. Sağ olun. Ne aýdymam saýlap bilersiňiz ýeňiş kökmünni. Sağ olun, men bütün hem dağınım da Cemal yerinde bolan için mahluki olaydım görsem biraz sağlam. Ola elbette biz sizin üçin hem sizin ýakyn mehribanlygyňyz üçin Mehri Pir Gulyýew aýdymny ýaýlymda sizin üçin eşdireriz. Köp sag bolsun aýdýas begenç biziň gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Sağ olun, söýýän için. Ola köp sag bolun. Akça güllerle kalktın yürek ovadıma.
Mehmanlaşlar nägepleşigimizde ýeňiji bolan begen zatly ileşimiz üçin Mehri Pirgulyýowaň ýerine ýetirmegine aýdymasy tomaşa etdiňiz, hem diňlediňiz. Indi bolsa 0-80 gysga belgimizde has köp SMS-ni ýollap gepleşigimizde gatnaşmak islegilerin indiki ileşimizde jaň etmek bilen biz gepleşigimizi dowam edýäs. Alo. Alo, salam. Salam. Aýdymaýdyr gepleşigine jaň edýäs, SMS ýollapsyňyz. Ha o. Özüňiz bilen tanış etseňiz. Men Marwelaýatyň Murwa Trandan Apik Bäşim. Bäşim bilýänsiňiz da gepleşigimiziň şertlerini. Ha o. Ýön gatnaşyk görüpmidiňiz Bäşim? Ha o. Ýeňji bolup diňizmi? Ha o. Bu gedege meň şardy edýäs onda besde. Ha o. Haýsy aýdym aýdyp bermekçi bir şertimizde. Murwa pullarynyň kendiňe nälerdik bir aýdym mı? Halipamyň aýdym ball hasyf. Şonu aýdyp beräň. Böyle başlaryny diňleýäs. Murwa gülleriniň sensiň läneti, Murwa gülleriniň sensiň läneti, meger dünýä gelmedi seniň ýanyty, seniň ýanyty. Meni bugun etdi aýry aşkyň bäneti, adyň altyndyň ey, beňül faraty, Murwa läneti. Bolana. Bolar elbetde. Berekella diýäs Bäşim. Ikinji şertimize geçýäs. Häzir ikinji şertimizde gepleşigimiziň mihmany Türkiş Amanygelliýewiň aýdyp berjek aýdymyňyzdan dowam etmeli. Şoň üçin gepleşigimiziň mihmanyna geçirýäs. Oğlum Türkistan. Ha o, bu mu ýagdaýlan? Oğlum näme? Ha o, şu wagt Halipamyz Bally Hajiýewiň aýdymlarynyň birini aýdyp berdiňiz-de, Halipanyň aýdymlaryny siz gowurýan bolmaly. Ha o. Benim Halipanyň bir aýdymyny hiňlenip bereň, ýygyny dowam etseňiz. Tamam. Gezdim ova gezdimil, sonogy seni sorap. Gezdim ova gezdimil, sonogy seni sorap. Bolumny kansa bilbil, sonogy seni sorap. Bolumny kansa bilbil, sonogy seni sorap. Ah sonogy, gel yanıma gelelim. Ah sonogy, gel yanıma gelelim. Sağ olun Bäşim. Berekella diýäs Bäşim. İki şertimizden birini ýetirdiňiz, hem gepleşigimizde ýeňji bolýaňyz, ýeňşiňiz bilen gutlaýas düýtürekden. Sağ ol. Türkistede ansat bolar ýaly Bally Hajiýewiň aýdymy aýdyp beräýdi diýär. Ya o da bilmep aýdym bu halika ilbesinde. Bäşim inni aýdymam saýlap bilersiňiz ýeňşi kökmünni. Türk Amanygelliýewiň aýdymy beräň. Bolýa, gepleşigimiziň mihmany Türk Amanygelliýewiň sonogy diýen aýdymy elbetde siziň üçin ýanglanar, biz size köp sag bolsun aýdýas Bäşim. Biziň gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Sağ olun, sizin işinizi sünwardy edýän. Bolýa, köp sag bolun. İncedir bili, yüz aydır ödü cennetin gülü. Şirindir dili, incedir bili, yüz aydır ödü cennetin gülü. Geçse yönüm kara yarın yoluna, bu yüreğim vardır sen sözüme. Görmem bilmedim yar, divem bilmedim yar, bu teşne kalbim
Kara yarın yoluna Buyruğum vardır sen sözüme Görüvüm bilmedim yar Divim bilmedim yar Bu teşne kalbim varım Divim bilmedim yar Görüvüm bilmedim yar Divim bilmedim yar Bu teşne kalbim varım Divim bilmedim yar Görüvüm bilmedim yar Divim bilmedim yar Bu teşne kalbim varım Divim bilmedim yar Görüvüm bilmedim yar Divim bilmedim yar Bu teşne kalbim varım Divim bilmedim yar Bu teşne kalbim varım Divim bilmedim yar Mehman ileşlerine gepleşigimizde ýeňji bolan 5 maatly ileşimiz üçin bizin gepleşigimizden bu nukdanyň mehmany Türkiş Amangelliýiň ýerine ýetirmegindäki aýdymasy tomaşa etdiňiz hemem diňlediňiz. Gepleşigimiz bolsa 080 gyýyska belgimize has köp SMS-ni ýollan. Indiki ileşimizde jaň etmek bilen dowam edýäs. Alo, salam. Alo, salam. Aýdymaýlar gepleşiginden jaň edýäs. Hawa SMS yollattım. Hawa SMS-ni kabul etdik. Özüňiz bilen tanış etseňiz. Benim adım Elayt'ın var. Ekranında kuruldu. Orta mekteğinin 3. sınıf okutuşta Oğuzhan Atalı'ydı var. Oğul sonamy? Hawa. Oğul sonu bilýänsiňiz aşyrtlanmady. Hawa. Tomaşa edýärdiňizmi? Ön gatnaşypdyňyzmy? Hawa. Haýsy aýdym aýdyp bermekçi birinji şertimizde. Ben diyen aydım yerine yetirmekti. Ene diýen aýdym. Bolýa diňleýäs. Soli çekmem yüreğimin damarı. Ey mehrivanenim cana canenim. Sin yüzünde modam güneşin nuru. Ey mehrivanenim cana canenim. Berekella oğul sonu. Berekella. Köp sağ bolun. Ne ikinji şertimize geçýär. Häzir ikinji şertimizde gepleşigimizden mehmany Türkiş Amangelliýiň aýdymynyň ýerinde dowam etmeli bolsaňyz, şoň üçin gepleşigimizden mehmana geçirýäs. Salam oğul sana. Salam. Men sana bir aýdym aýdyp berýän, sen ýerinde dowam ede. Bolya. Esasy mektep sapaklaryny az köp aýdylýan aýdymlaryň biri bar, şonu size aýdyp bereýin. Sen ýerinde dowam etseň. Bolya. Ey mektebim cana can sana bolunsi. Sevinken sen mesli elim deyip baktım bana mehriban kitap verdin golüme aydım verdin dilime yine öne gitmeye yahut saçtın yoluma. Awa, berekella. Ne berekella ýetirdi. Oğul sonu gepleşigimizden mehman Türkiş Amangelliýiň. Ben elimin yaşını kutlap bilermi? Elbette. Ben elimin 60 yaşını kutlayarım. Doğan Seyran'ın 10 yaşını kutlayarım. Zahiden Maya Gözel'in 67 yaşını kutlayarım. Bunlara can sağlık, uzak ömür, ulu üstünlükler arzu etyarım. Elim için var eli haktaki aydımı gülvermeni de haiş edyarım. Bolýa oğul sana elbette bizem siziň ýakyn mehribanlygyňyzy doglaňylar bilen tüýsürekden gutlaýas. Elbette siz biziň aýdym aýdyraty gepleşigimizde ýeňji boldyňyz. Siziň üçin muman siziň adyňyzdan, siziň mehriban eneňize sowga tökmünne ýöreýti mehriban käwelemede wasp edýän bir ajaýyp aýdymy ýaýlymda eşitdirers. Köp sag bolsun aýdýas biz size biziň gepleşigimizde gatnaşan üçin oğul sana. Sağ olun. Sağ olun.
Çağalık yıllarım düşer yadıma, minzeller dolunsa mehrem ocağa. Yüreğim beslenyer acap aydıma, yaşlık bäwillerim dolyar ocağa. Yüreğim beslenyer acap aydıma, yaşlık bäwillerim dolyar ocağa. Etim san beşerip kılgınsa südi, qaymağından bide iyindi yerdi. Kulağıma eştiler şol acayip hudi, keven bidi bağıra basıp söyerdi. Kulağıma eştiler şol mehrem hudi, keven bidi bağıra basıp söyerdi. Bir yer durmuş atlı kucağa, kevemidin bidi birin gülleri, kete dolun yaras mehrem ocağa. Yada salap şol mehrevan ocağa, kete dolun yaras mehrem ocağa. Yada salap şol mehrevan ocağa. Etim tan beşerip kılgınsa südi, qaymağından bide iyindi yerdi. Kulağıma eştiler şol mehrem hudi, keven bidi bağıra basıp söyerdi. Kulağıma eştiler şol mehrem hudi, keven bidi bağıra basıp söyerdi. Mehman dinleyiciler, edi tomoşaçylar, ina gepleşigimizde ýeňji bolan Ogulson atly illeşimiz üçin siz Mehriban käbelemizde wasp edýän ajaýyp aýdym dinlediňiz, hemem tomoşa etdiňiz. Indi bolsa 080 gysga belgimizde has köp SMS-in ýollap gepleşigimizde gatnaşmak istek bildiren, indiki illeşimizde jaň etmek bilen biz gepleşigimizde dowam edýäs. Alo, salam. Salam. Aýdym aýdar gepleşiginden jaň edýäs. Ha, men Margolaýatynyň Murad etrawynyň ýaşaýjy. Zahan güýçeli oglum aýdym berýär. Jahan gelneje, siziň ogluňyz gatnaşýarmy? Ha, derdim klasa aýdym, aýdar gepleşin diňläp soňa öwredip. Bolýa onna, ogluňyza berseňiz ýanyňyzda bolsa. Salam. Gowmy adaýlaryňyz güýç geldi? Hawa. Haýsaýdym aýdyp bermekçi birinçi şertimizde. Edakyna bir aýdym aýdyp bereyim. Bolýa, başdana dinleýäs. Mende vasyt ýollar geçip ýanyňa barýan ede, aýlanaly bilbilede, dünýä güzel eden barka, ýaňan sypalap aýan, aralmasam seniň saýan, enseýle edi sana, dünýä güzel eden barka, edegan, enseýle mehrewan. Söyle var edin, yürek sağlam edemda,
Kabul edýäs, berekella. Üçgelli ikinci şertimize geçýär. Häzir ikinci şertimizde gepleşigimiziň mihmany Türkiş Amanyelliýew aýdyp geljek aýdymyňyzdan dowam etmeli. Şoň üçin gepleşigimiziň mihmanyna geçirýär. Salam güçgelli. Salam. Gowum ýagdaýlar? Oy, sizin ýagdaýyňyz bolmaý. Gowy. Güçgelli. Menem bir ene hakyna aýdyp bereýin, senem ýyzym dowam etseň. Manglayımda barqasın, sen qarrama ececan. Dünya dursun durasır. Sen qarrama ececan. Düşür bağlan qarramy, düşür dağlan qarramy. Qarrasak bir qarrayan, sen qarrama ececan. Ececan zanetim, sen qarrama ececan. Ececan zan kevem, yok qarrama ececan. Berekella. Ne berekella diýtirdi. Güçgelli gepleşigimiziň mihmany. Ne aýdymam saýlap bilersiňiz ýeňçi kökmünni. Azap diýen o Halit diýen aýdymy estirdi. Bolýa elbetde gepleşigimizde ýeňçi söz bizem siz üçin Azat dönmez fan aýdymyny ýaýlyma berer. Köp sag bolsun aýdýas besde güçgelli biziň gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Bolýa, sag bol. Bolýa, sag bolun. Talip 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 gittin yüreğimi alıp Asada üşüdüm men yüreksiz kalıp Talip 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 ovadanca talip Özün bilene gittin men yüreğimi alıp Özün bilene gittin men yüreğimi alıp Sadece geyin şitahyacığı başına Ovadanca perim yancıvan yaşına Sadece giyin şitahyacığı başına Olavadanca beri yancıvan yaşına Talip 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 gittin yüreğimi alıp Asada üşüdüm men yüreksiz kalıp Talip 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 gittin yüreğimi alıp Asada üşüdüm men yüreksiz kalıp Eline gül yaraşar, geyin vadi gelişer Mana yalvarıp baksan, söyün yürü koşuşur Eline gül yaraşar, geyin vadi gelişer Mana yalvarıp bakaysa, deli kalbim koşuşur Mana yalvarıp bakaysa, söyün kalbim koşuşur Talip talip talip, gittin yüreğimi alıp Asada üşüdüm, men yüreksiz kalıp Talip talip talip, gittin yüreğimi alıp Asada üşüdüm, men yüreksiz kalıp
Mehmanlaşlarına gepleşigimizde ýeňiji bolan güýçgeli atly ýerleşmemiz üçin siz azat dönmezden ýerine ýetirmegine aýdyma tomaşa etdiňiz hem dinlediňiz. Mehman dinleýijiler edi tomaşaçylar gepleşigimizin aýratynlygy bilen bizi tanış edýär. Siz aýdym aýdalatly gepleşigimizi şo bir wagtyň özünde Türkmen wasiýetleri radio alymyna tomaşa edip bilýän şeýle hem o waz radio alymyna dinläp